Selbä men bir gezek bir zat diýemok, ýöne nerwsi galýar kak budda men bir gaharlandyrýan ýaly bolýar. Indi hakyky zady aýdyň, men şuňa bir gezek erbet söz diýemok, ýa bu näme diýse bolýar diýýän, özi indi isleýär, eý diýýär we utýar sözüm ýok diýýär. Okey, sözüm ýok, gyz gowy oýnaýar oýny, iki gün bärem utup gelýär. Ýöne men sizden bir haýyş, Selbi doň, bir haýyş şu gaýrat edip şu kolaň reňkini aýdyň. Şkolaň reňkini aşak ýazaý. Men hiç hili diňe şkolaň reňkini soranym üçin hem maňa gaharlanyp bilýän şkola. Sen gaýrat et şkolaň reňkini. Oh, drug. Ýazmasana drug sen na dostum aro gara diýip ýazma. Ýo men gara diýemok kolaň reňki gara. Selbi gowumy? Kolaň reňki gara. Ynam, ynan, men bara bir zat aýdaýyn, hä? Bolýa, sen gara ýagyz diýýäň, men gara bolsam-da, Hudaýa şükür, meni gowy görýän adam kän, gollaýan mähribanlam kän. O barada mesele ýok, sen ýolda ýomda oturmadym, menem, menem ýomut ýöne sen ýaly ýomut görmedim-a, men adamlar, ynanyň, Ynanyň men menem ýomy-da ýöne men mun ýaly ýom ömrüme göremok hudaý bar-ow mun ýaly adam bar-a berlen-ow muňa gaty çenden aşa-ow bu mun ýaly adam ýok. Ýöne diýjek bolýanym men häli gynan efir açyp otyryn hä. Karoçi şo kinoň sýomkasyndan gelýädim. Aglap gelýän bir zada nerwçit etdim hä bir oýun şo tiktok üçin. Aglap gelýän maşynda otyr şeýdip gynanypda geplämok hiç hili. Her kimem geň görýär sesim çykanok bolup birine-de jogap ber. Özleri şeýdýär hasam gyzlar ýazýar şeýdýär. Gülüm biz aglaýas şeýdip aglamaý saňa gelişenok diýýär şonýaly gowy görýärler. Men aglaýan diýip meň muşdaklarym meň bilen bile oturyp aglap bilýärde. Aý bobs muşdakly sen seň özüň Amaliýadan geçirdiň öýtýän bir aýdym çykar hudaý iki üç sany aýdym geçse aý iki üç sany aýdym çykarsa boldy men Amaliýa geçdim diýip. Amaliýa Amaliýa sungat äleminiň parlak ýyldyzy biz üçin ol Amaliýaň yzyna ýetjek bolma hiç kimden gidişemok her kimiň öz käri bar aýdymçy bloger SMM sen ýaly pirçi. Sen indi şu wagt ne aýdymçymy, blogermi, näme zat sen? Men Indi bir elimden hemme hünär gelýär. Hemme zat men, hemme O barada taraplaýyn. mesele ýok, hemme taraplaýynyň bar, hiç hili mesele ýok, hemme Dur bala. Bala, häzir iki sanja oýnum bar bu Selbi gara bilen. Ona SMS ýazaýyn. Ýaň ýaň boşadym, gelmediň ha onam. Bu geldi. SMS hem ýazdym. Internetim doňýar diýýän. Bol çykanda ýazjak men SMS. Bir iki oýnum bardy. Şoňa görä sazla öňünde. Gowy Selbi. Aý boljak Hudaýa şükür. O ýokarka goýun diý. Aý şol daýza-da, daýza-da bytdysy bar geň görme. Yslam eski kol utup gidäýjekdim-le. Ýa men bilen oýnasaňam baraýerda. Yslam on garaşjakdym-la. Bolýa. Gel oýun oýnaýly. Ana onda ýa Allah bismillah. Oýun. Gel. Oglanlar gaýrat iki gün bäri oturyp gelýäs. Oglanlar gyzlar gaýrat edip efir podelitsa hemmämiz laýk hemmämiz bile bas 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 Rich özüm aýtjakdym ellik atmaga tamam. Ekran laýk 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 laýk. Allajan. Laýk podelica. Hemmäňize salam görmediklem. Üşedim. Hany laýk podelica. Laýk basaýly iki gatynam häzir açaýly. Kim üç gatymy näme berýär? Düýn perçatka alanlar barmy? Lişni galdym perçatka. Hawa Jezaly Merdanow. Efir 1100 adam her kim 10 adam efir podlisa efir podlisa podlisa bas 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 efir podlisa podlisa Rich Seret agam aýdaýyn şu wagtdan eger 2x gelse 2x gelse 2x-iň soňky 20 sekunt SS welcome SS 2x-iň soňky sekund soňky 20 sekundyna perçatkany atgyn 2x gelmän 3x gelse-de atmak gerek däl. Şu wagt aýtdym. 3x perçatkany atyp oturma. 3x 3x 3x. 4 gül. 3x olanlar 3x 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 hemmämiz bile Binance welcome Binance SS. Hadi üýtgetýäň oam bunu. Ya Allah. David. Olanlar 3x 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 3x. Üç gaty, üç gaty, üç gaty. Bas, bas. Kimden hem boldy? Üç Perman hoş geldin. Perman üç kız. Ellik atmay da şu an. Zilli gel hoş. Ellik vah vah vah. Elli var. Kim attı elli? Eser sağa 77 ha. 3x 5x dolar 50 watt hemendir. Bas number one. Bas bas bas. Ben pusuya gelaymadım. 50 attılar. Ay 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 ay. 3x 3x 3x. David! Number one, number one. Hoş geldin. Tamam abi. Abi. Oýan kınamayam. Täze account. Seret Rich indi olar eger Soňky 20 sekuntda perçatka atsalar senem at perçatka atmasalar atma saklaber ýene bir oýnumyz bardyr şunam tutsak boldy iki oýun oýnap ýöräli. Ýok. Düýnki garyn almasak bolmaýar maloýdan düýn kin erbet etdiler düýn maloýda bizi. Bor bor hiç atyp bilýän bolsaň bolýar şu soňunda. Hä şul oýnam alsak perçatka bererler. Nesibedir göreli soňundan bu satmalar bar da sewan zat gelip. Ay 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 Oglanlar bas. Ekran like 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 go. Selbi. Ne agzy açyp otyr da uklap häzir indi. Bir oýny turdy häzir başlaýan rolalar gaharlanmana, sögünçlerde hemmämiz garaşaýlyň häzir hemme. Hä egniňdäki maýkaňy ýyrtdyrjak otursaň, pumaňy. Egnine puma çykýan bolupdyr häzir sen o günden gara köýnegimi ýyrtdyran bolmaň bardyr-a garaş Allajan. Şu gyzy halamok diýen. Men pijamany ýyrtdym a ol gün. E gaýrat ediň meňkiler kiss you miss you-lar öň nastreniýam hä bar gaharym häzir bar sizden çykarýan birki sanyňyzdan-da. Kiss you miss Gaýrat you. ediň köçä zyňylanyňyz köçede gaçanyňyzy bildirmäň çörek ursun agzymdan bilgeşleýin sögdürýäňiz degmejek welin size soňky deminde duşan nerwimle. Oýun üçinem däl islam başga zada gaharym gelip otyr şu wagt 2-3 sagat boldy entäm ýatyşanok nerwim. Hökman ýaň geleňde gül ýalak da hökman şon ýalyr 100%. Ýaň gelende gül ýalak. Ýaň gelende gül ýalakdy. Oýun üçin hem däl. Olar efir podelits ediň. Spasibo köp köp. David number one Binance thank you. Sagja boluň agam taňry ýalkasyn. Gül ýalak ýeňiljek.